Azat menem ýybanaşka mäze akşamak üçin menem loha mäze bularyň. E dalbaýop ýybany seniň ýüzüňe men telefony öçürdim. Men özüm seni ignor edip koýdum blät. Haramzadalar. Kiňi bara çiýip çiýip eneň nerinden çykan bolsaň obratny ýerine sokaman. Ikiňiýem. Sen Pasportym pasportly bolmanyny bilip durup nime gaz E sen berdiňiz şeýle maňa? akylly bolsaň, idili adam bolsaň pasportly bolardyň sen. Näme üçin alyp Maňa geldiň? garaň, siz adam Pasportyň bolan bolmaz. bolsaňyz eneňiziň ýanyna gidip mezaryny Seni döretdiňiz Roma, kakamrada. Roma öyle o ya Düşündiňizmi? razgovordan çykardyň. Adam bolsaňyz, Şimdi adam çykyr bolsaňyz çykardan gidip da eneňiziň adam däldi mezaryny Hudaýa döretdiňiz şükür. unda. Aýagym bar, iki Kandy gulagym bar, haraktersiz agzym bar, adamlar burnum sizler, bar, blять. adam bar. Adam, näme Kanaka bilen? haraktersiz adamlar Kim sizler, bilen? ey. Kim Kanaka bilen kim? haraktersiz kanakan. Kim bilen? Ah, Ey, bakırmasa. Hudaýjan, что за характер sizlerde, ey. Götüni Мужики ýyrtmasa. вы, блядь, достоин bolsaňyzlar, ha. Götüňi ýyrtmasa. Dostoýyn özüňizi alyp barsaňyza kakamrada hal emas. Meniň aňyrda gören psihologiçeskiý trawmalarym. Dursoltan psiholog. Gutaran psih. Fizikiski trawmalarym. Seň Romaň obadaşyň, obadaşyň däl, neme köçedeşiňmi kimmi ol nemedi. Siz şo-da noçnoý kazinoda işlediňiz-ä? Bir aýyňda, bir aýyňa näçe günläp neme edýäs, fiziçeskiý trawma işlädiň? Aýt maňa. Gygyrma. Üç aýyňa bar, 6000 ýewro sen grant aldyň prawozasşitniklerden. Bolduňmy? Nime gerek Dälireme. size? Psiholog. Gutaran psih. Bergiň ber. Bergiň ber Götüňizlerden adamlara. gelseýdiňler. Aýt maňa diýdim men saňa, bir aýyňa näçe bar? Sen menden pul almadyň, dogry dälmi? Men siziň çagaňyz däl. Men saňa Dur o, diňläp öwren, diňle. Diňläp öwren. Men sizden pul almadym. Diňläp öwren, diňle. E haramzada kila kila kasyak bilen wideolaryň ortalykda aýlanyp ýürepdi ey bariga blet. Maňam bir zat topsaň. Hı? E şagal blet seni seni kim adam etdi? Haly bir günem meniň youtube kanalym ulanyp ýürepsen ey süplük konçennyý. Hı? E student haramzadasy. Sen maňa bir zat diýinçäň eneňi ýygna, eneň üstünden geçmeýän kalmapdy, düşündiňmi? Düşündiň? Bu ýanlar ke pezewenk özüniň aýal doganyny satyp ýüreýän pezewenk bu. Muny kitaý firmadan mı kimem tanydy pezewenkligini. Saňa nime bolatan eý? Meň türsümi agzyňa sokasan. Meň beçeme deýen bolasan. Hä? Allah Allah disene, Allah bilen adamlary aldalap ýürepsene eý. Haramzada münafyk. Özüňi dostoýny müslüman tek alyp barsaňa mal. Saňa normalny kritika bilen aýdylan wagty normalny jogap ber. Agzyňy meň türsüme sokmadan, düşündiňmi? Normalny jogap ber. Belden aşağı urmadany. Ptamuşdy berer tek jogabyň ýok. Düşündiňmi? Berer tek jogabyň ýok. Haramzada ikiň bara üst üste koýup eneň amyna sokaman. Düşündiň? Ikiň bara üst üste sokup. Eneň amyna sokaman ikiňem. Korkakmyş. Haramzadalar meniň eden zadymyň bara, meniň şu 5 ýylyň içinde eden zadymyň ikiňi üst üste koýup, bütün efirdekilerem üstüne koýsaň, terezide gram etmişler, tvarlar. Düşündiňizlermi? Tvarlar, blядь. Pedofil, blядь. Sen ýene bir gezek men beçemiň agzyna agzyňa al, soň göresen sen haramzada. Sen men bitesine ber utanda men zat bolduň, sveçe ýakdyňmy? Tvar blin, sen din bilesem, sen Kur'an bilesenmi? Hal adam bolan ya süplenip, porsap, tayak yep adamlardan, kovulup adamların öyünden yoptu vay mat. A bara şurada bir şagal uğlap yüreyen. Efirlarda zay balam etdi ya yapışıp alıp. Ömründe zat görmeyen tek aç göz bilet. Kibrinden bilet burnunu gören yok haramzadalar. Dedi e şagal haramzada. İki butulka koyattığından kameranın araya öğürüp sukanın haramzadası. Sen kim bitesine celep derken? Sen kim vapşe? Lezbiyankamış. Yaxşı podruşka bolsan lezbiyanka bolma. Onda sizlerem galuboy yoptu gidik. Ular onda sizlerem göt beren. Göt beresler biri-birinizler. Sizlerin hem отношениyanızlar yaxşı ya. Ence apa bilen ayna zayna tek. Onda sizlerem galuboyunda. Onda sizlerem galuboy demeli. Geleceğin gelecek ama eşitmedi Tamam. herhalde. Böyle Zarina da eşitti. İverdim ben. İverdim. İverdim görsünler. Bir aktivistem çıkıp aydan yok. Şuların baydak depladıtanı, şuların hazır Erdoğan'a sövetanı, Alişer bilen Abdullah'ın deport edilmeyine sebep boladı dep çıkıp aydan yoklar. Bilesem ay kaharım geledi. Kaharım geledi, zarar beredi. Deport edip bilediler bilesem nazlı edip bilediler. Suka ağzını yap. Etjek bolsaň hukuky bir zatlar et. Peýda berertek bir zatlar et. Bular spesialny deport etdiresi gelip otan Alişer eke bilen Abdullany. Şou, şou görkez otan. Şou göretipdi adamlar, şou. Takoý ýyldyz kesel boldular, takoý ýyldyz kesel boldular. Toba etdim eý. Ýaňyam ýalana çykaranty anaslar şaýat şurda diňläp oturypslar. Ýaňyam ýalana çykaranty Allaha ýemin edenti. Neýse okey men ýalançy daway dewam Sen et. duşmana gitdi diýdiňä eý ganjyk zaýbal etdiňla ýo. Ejeňe aýt ganjyk diýip, jelep aýalyňa aýt ganjyk diýip be. Ýene böle, ýene Pizda böle. blet. Men muny beýdip ýutuba goýmaýan bu videony siz sögünseňiz. Gerek däl maňa bu zatlar. Sen sike öküp Siz ýören bir ganjyk zada bu düşüniň. maňa Men akyl bärde öwretjek soragymy bolýar. başlyk, soragyma Seni adam jogap eden almadym men men Nury. seniň jelebin. Senden Dursultan sendenem jogap almadym. Meniň, gara, teke, meniň uňa e, düşmançylygym nimeden? Başdan geledi. Başdan geledi. Birinci düşmançılığı ben başlamadım. Kara adam dilinde düşündür otman tekecip. Ben yıllarca sustum. Adamlar zvanok eden vakti, adamlar zvanok eden vakti ben yamanlaptı. Adamlar zvanok edip bana aydı berutan. Gruppaları var, çatları var. Например, bana zvanok eden e, zad yamanlıdı. E, kim, Flökin yamanlıdı. Benim bolsa e, tipo Flöki sen satacak boldu. Zada Dilber'e tudim sudim. I короче benim Xalış teması açıladı. Xalış dedi bizlərə peydası gəl oturan dedi. Xalış haqda mən çəkələşəmən yüzünə telefon öçürəmən. Bunların özlərinin zombilər bilən kuran bir çatı var. Çatda bunu dedi. Ay dedi mən dedi buna gəlib düşündürüb mənim dedi xatınım var xatınıma vaxt ayırayın dedi. Sənin yüzünə mən telefon öçürdüm. Sənin manipulyasiyalarına mən inanmadım. Mən zombi eməz mənim kəlləm işlidir. Mən sənin yüzünə telefonu öçürdüm də duz var. Allah şahidim. Tamam sen öçürün dursan devam et haydi. Dur indi dinləsən, mən dinləməsən düşünmüsən. Tamam mı? Mən öçürdüm. Giden danı çatından, çatından bir sürü gəp edən bunun xatını varmış, mən bunun vaxtını mən sana zvanı etməyən bolsam, yüzgə telefonu mən öçürən bolsam, kandı sənin xatının bardanı, mən sənin vaxtını alotman. Düşün olsam intrigalarını. Ya mən yıllarca buna sustum teke. Obyektivni bol. Yıllarca arkamdan neden gepler meselesini çıkarmadım. Ben çıkıp efir aytmadım. Bu salak bana yapıştı, asıldı. Yibaliyında ventilatör döydüm deyip aytmadım. Düşündün mü? Bu Şvetsiya gide oturan vakti yüzü gözü dırmalanıp yatantı. Bilesen mi? Pizdes ettim deyip aytmadım ben. Azım yaptım yıllarca. Düşündün mü teke? Потому что ben şu zattan korktum. 5 yıllap aktivist görəşdik, bir sürü zat ettik, bedel ödedik. Şu zatları musura zınasım gelmedi. Yenəm yeri geldi mən mərdlərcə durdum. Ama bu haramzadaların ed oturan zatları bilesen mi? Tolka aktivistlara zarar verdi. Düşündün? Mən yenə aydamam. Baydak depremesi Ayşe Reke bilen Abdullah'ın adına çıkıp mən şuları поддержать edotman deyip baydak depelemesi nabarot provocировать etdi. Ya da Turciyanın hökumətinə söyməsi Turciyanın hökumətini provocировать etdi. Düşündün mü? Kemine meselesine gələndə Kemine meselesini doğru etdim. Mən adalet deyip ürəpmən. Mən adam hukukları deyip ürəpmən. Düşündünüzlərmi? Gəlsə danın bitta gandon. Bir sürü iftira attı erkek bile bunları erkek demek için min şayet gerek. Maskara hovsiler. Dur Sultan Taganowany ine insanyň adamdan hak hukugy üçin göreşiji hökmünde ine şulam göreşip galdy diýe. Ýok, ol adam satyp galdy taýdy. Ine keminämiziň üstünden Merdan Muhammedowň üstünden ýazylan 3 ardan biriniň awtory şol. Ol onu otricat eden aýtdymy? Soňky geçiren gepleşiginde ýigit Azat Haýtbaýewiň kanalynda Birin sesli Şonu aýtdy. Hawa men etdim, şonu hawa men etmedim, şonu etmeli işim etdim. Indi men ne aljagymy aldym. Indi men ýurtdan şo taýdan çagyrym sıkarım, işim ýok. Kabur bolsun diýen ýer men Türkmenistana geçjek geldi. Indi gaçyp atalgasyny alandyrdy. Ol gutardy. Indi görüşen ağa, görüşen ağa. Bunu ine şundan ine gahryman ýasap oturan ine al. Dur Sultan elinin şu tayla şeyle jilet vatandaşlar şeyle. Psiholo. Gutoran psih. İverdim mən Galatasaray bu haramlara. Düşündün? Öz ara bir-birinin bara götüne çöp sokup birəpdilər. Məni hem ortaya koşotupdular. Mana hem aydıb bərdilər diriliş kanka pidarazlığını. Haram kanka götünü bərənliyini. A mən mən вообще внимание обращать etmədim. Nima üçün? Потому что mana ne интересно göt dirilişin ki. Düşündünüzlər mi? Haramlar blin. Şunça günden beri men sesim çıkmasın, sesim çıkmasın. Denk bolmayın. Kara nereçe getirdi? Kandi, kandi yerlere düştü. Kara kara. Kandi yerlere düştü. Görürsüzler mi? Kana kan temada video çekiyordan. Bulara kandi aktivist edecek. Bularınki zavist. Bular bana zavidoviç edediler. Düşündünüzler mi? Потому что mənim edən işlərim bunlar başarı bilən yoxlar. Bunlar мечтать edib bilmədilər nakazatlar haqqında. Nogodaça həmənizlərəm qaraşınlar. İçdən içə bara içdən içə naşnikdə kandi nogodaça kaldı. Xuday bar. Aktivistliyam gərəkmidi, hissadiyam gərəkmidi mənə. Nogodan sonra həmməsindənəm, həmmə zaddanam ayrılamam. Ölmüdülər mənə dərək, ölmüdülərmi? Xuday var, həmməsiyam haqq edədi. Ma qaranlar, bu diriliş mən haqqımda bir sürü video koyutan. Mənə aytdı, bir tələri diriliş götünü bərəd dedilər, tamam mı? Mənə aydı bərdilər, dirilişə nimələr edən aydı bərdilər. Передайте ему telefon nomerini tapa biləm yox. Mən bara şu haramların bokuna karışmayacak boldum. Ama bu göt berenler, divanlı kritikler bara pidarazlar, tamam mı? Bu haramlar artık şu bokun içine meryem çekecek bolutan. Düşündünüzler mi? Ben ağzımı açsam, ben ağzımı açsam, ben mesini yırtamam. Şu gün aç açmadım. Karşısında dirilişin zadı bar bolsa telefonu versenizlere. Galatasaray veremem, şuna versene, пожалуйста. Nomerini vermesene. E diriliş haramı. Makara eğer sen bir baltaya sap bolup bilimle oturan bolsan bu benim suçum emez. Düşündün mü? Sen bana yapışıp prim kazanacak bolsana. Dur sultan, dur sultan, dur sultan deyip sendeki zavist düşündün mü? Sen yırtılıp ölsen hem dur sultan bolup bilimsen. Düşündün. Bana hem seni kandı iteleyenlikler hakkında aydıp verdiler. Dirili şunda götünü verdi. Dirili şunda pidir ettiler deyip. Ama ben kızıklanmadım bilesem nime için. Göt senin götün. Düşündün. Sen zaten bir kıza karap bilmeyeceğin ama kim bilen için senin kandı pidirlığını, kandı zaçımarinlığını aydıp verdiler. Ama ben внимание обращать etmedim. Dedim ki göt e, zaten ki dirilişin ki benim yani burnumu sokmaya hakkım yok dedim. Düşündün mü? Şunun için mağa kara diriliş ağzını açan vaxtın dikkat et. Ben prosto bugün açar susup gelen bolsam seninki təkinə bu bok sen bilesem sen yanına barsan sen yanına barsan porsa başladı. Senden uzak durasım geldi. Потому что senin derecen pes düşündün. Hazır mən sizler bilen denk bolup başlasam sen derecenizlere düşemem. Bana tam ne uyutma düşündün mü? Nime bok yiyecek bolsan ye, kim bilen yiyecek bolsan ye, bana asılma. Потому что sen ölsen hem ben bolup bilmişsen. Ben yerime geçip bilmişsen. Benim gören vajinam görüp bilmişsen hiç kaçanam. Düşündün mü diriliş? Götünü veresen mi? Başka zat edesen mi? Narakta et. Düşündün mü? Ama kim bilen neymiş edemen, kanda edemen, sana kim neyimi aydı beredi. Düşündün, sen video çekmeye içerik mi tapan yok? Senin kellen toka şunaka bokçuluğa mı işildi ha? Ha? Şuna mı işildi senin kellen? Makara ma değme. Düşündün mü? Değme. Benden prim çıkmadı sana. Zavallı seni. Zavallı aciz seni. İstanbul'a gelen vaktin ben seni tayaktan al kaldım ha Hocan Doğan. Ahmet eke vuracak vakti yalvarıp yalvarıp tayaktan al kaldım ha. Kalma yerin yok diye ey, ben sana kalma yer ayarladım ha. Gidince ben sana kömek ettim ha o. Неблагодарный haramzada. Haramın çağası неблагодарный. Спасибо varmış senin. Hə bana. Xudayından tap. Xuday canım Xudayından tap eşittin mi? Xudayından tap. Eğer yukarıda Allah bar bolsa, eğer yukarıda Allah bar bolsa, mən sənin nakazanya görüşünə görmədən Xudaycan bar razı bolman, düşündün mü? Mən görəcək sən qanday Xudayından tapasan. Потому что bugün açan məndən sana yamanlık gelmedi. Козел несчастный. Düşündün mü? Dur Sultan Taganova, senem Türkmen däl. Bar nire arz edýän bolsaň, arz et git de Kakamyratdan maslahat sora. Ana diýre şey diýdi ki sen sen näme diýdi? Türkmen däl diýdi. Elbetde milletiňi boýun ala. Türkmen däl bolsaň, Türkmen däl diýmeli bolar. Näme diýmeli? Ha? Näme üçin öz milletiňe girilýär? Sen Türkmen däl. Git Allamyradyň bilen birleş, ýene Garagörüň bilen birleş, kimiň bar bolsa birleş. Suda ber, maňa direliş türkmen däl diýýä diý. Sen türkmen däl, boýun aljaksyň buny. Bar eliňden gelse asmany ýere çek. Tursiýadakilerden nadeýt etmäňler. Tursiýadakileriň ýagdaýyny ýagşy bilötüpdiler. Bizler efire çykyp bas bas baramyz ýok. Ine şu baýram alynandan soň neçde aktiwist alyndy. Kimler üçin alyndy meniň agzymy bar açdyrmaňlar. Kimler üçin alyndy? Aktiwistler nime üçin sorap ýürepdiler? Nime üçin telefonyny garyşdyryp ýürepdiler? Telefonlarynda kimiň adyny agtaryp ýürepdiler? Meniň bar jynymy atdyrmaňlar ha. Valla başlaman 2020-den beri aramıza sokan agentlarınızdan başlap kimi satan bolsaňyzlar, neşte hatyny kaçıran bolsaňyzlar, tamam mı? Valla meniň jynymy attyrmaňlar ha. Psiho ol o. Gutaran psih. Esasyny aýdaňyzoga. Esasy bar-a bärde. Ýok, indi Nyýazowy hemmesi, men öldürmeklik üçin indi bir Nazar munçuk, geldi bir diýip munçuk. diýýän, soň Nyýazow bandaşlar. Saparmyrat Türkmenbaşyny öldürmeklik üçin pokuşeniýa edilenleriň içinde Farid Tupbatulin bardy. Emma bu şu wagt ýurt daşynda hukuk goraýjy bolup işläp ýör. Ýagny bu Farid Tupbatulin kim? Türkmen däl birinjiden. Men muny açyk-açyk aýdýan. Ol türkmen däl. Ol adam saýlaýar Myrat Kurbanow. Men görüp Elbetde ýörün adam olaryň adam saýlaýar. Olaryň hemmesi saýlaýanyny. adam saýlaýar. Adam saýlap Ýa olar ýörler. gorkýar. We özä özüniňem Türkmenistandan çykyp gaýdan sutuasiýasyna seret we ýagdaýyna seret bular nähili şekilde pokuşeniýe bilen aýyplanan adam Seret, bul, bul türmeden çykyp adamlar, men saňa gelýädäni aýdýan, ýurt daşynda rejim hukuk bilen, goraýjy bolýar. rejim bilen işleşýän adamlar. Ine, kimi işleýär? Bize berdik we bir zada düşündik. Şular ýa Rossiýanyň FSB-siniň aşagynda, ýa rejim bilen işleýär. Bolmasa bular. Myrat Kurbanow ýalan sözleýär dogrymy dogry. Kimler Gram şu fino bular bize diýýäniňizi kömek açyk edýär bir aýdyňa. azajyk kömek edýär gram Myrat üçin. Kurbanow Başga şu olar bular kömek diýýäniňizi aýdyňa. Bular diýýäniňiz kimler? Şu türkmen halkynyň hukuk goraýany men diýip ýören türkmen bolmadyklar. Tuhbatullin-dagy meselen her ýylda 150 müň dollar şolaň budjeti Tuhbatulliniň men konkretny bilýän-da. Öz maşgalasy özi bir magazin açdylada. Özi, aýaly, gyzy, bilmeýän nämesi. Ýo interesi şo. Bärde bir zat işlemeli-a sen, bir gününi görmeli-a, başga iş etjek galyp şony etýände her ýyl budjet berýär saňa. Ozem her ýylam bar-a, sen indiki ýyl palan zat etjek diýip ýazýaň planyňy. Plan ýazýaň, şo planyň utwerdi etdiler, şoňa görä her aýda berýärler. Olar birden eliňe 150 müň dollar berenok. Meselem, men Myrat Kurbanowy goldaýan. Men Myrat Kurbanowyň yzynda. Ýoklaý men muny wara Myrat Kurbandan öwrendim. Diriliş kim adamlar diriliş Kerim.